Türkmenistanda dowam edýän ykdysady krizis we giň ýaýran koronavirus ýokunjy Mary welaýatynda ilata agyr zarba urmagyny dowam etdirýär. Ogly gyzyny eklep bilmän ejid galan eneleriň maşgalany goldamak üçin ten söwdasy bilen meşgullanýan ýaş gyzlaryň zewil dörýän we dilekçilik edýän raýatlaryň görnetin köpelmegi ykdysady we saglyk krizisiniň getiren çökünlügini hemde sosial krizise şaýatlyk edýär. Adatlyk radiosynyň sebitdäki habarçysy ykdysady, saglyk we sosial krizisten ejir çeken maşgallaryň birnäçesi bilen söhbetdeş bolup, olaryň biriniň başdan geçirenlerini gurrun berdi. 2020-nji ýylyň maýynda adamym koronavirus bilen kesellep, ýokunç keseller hasahanasyna yerleşdirildi. Aradan 10 gün geçenden soň ol aradan çykdy. Meniň adamym molimdi we men öý hojulukçy denan. Çağlarymyzyň okuw we durmuş toýlary üçin ýygnan pulumyzyň ählisini adamymyň saglyk bejergisine sarp etdik diýip Bayramaly şäherinden 50 ýaşlarynaky bir aýal anonimlik şertinde habarçymyza beren maglumatynda aýtdy. Adamym ölenden soň men iki çağam, 20 ýaşap geçen gyzym we mektepde okuyan oglum bilen eklençsiz galdym. Ähli kynçylyklarymyz şondan soň başlady. Üstesine de ipoteka alanja aýymyzyň kredit pulu hem biziň boynumyza galdy diýip Bayramaly aýal aýtdy. Türkmen hökümeti pandemiýanyň başyndan bäri ýurtda COVID-19 keseliniň hasaby alınandygyny resmi taýdan ikrar etmän gelýär. Şeýle-de ýurt resmileri pandemiýanyň arasynda hasta ýitileşen ykdysady krizisiň hakyky gerimini aýan etmeýärler. Bu aralykda ýurtdaky ykdysady krizis saglyk krizisi bilen utgoşup sosial problemalary hem barha ýitileşdirýär. Soňky aýlarda işsizlik görnetin möwjeýär, dilekçiler, dewil dörýänler, ten söwdasy bilen meşgullanýanlar we öýsiz raýatlar köpelýär. Ogurlyk, talaňçylyk we adam öldürmek ýaly jenaýatlar barha artýar. Biz ilk wada goş olamlarymyzy satyp gün gördük. Soňra men gedaýçylyk etmek üçin her güni Bayramalynyň bazaryna çykyp başladym. Ýöne soňra muňa saglygym el bermedi. Gyzym gözellük salonunda işläp başlady. Karantin sebäpli salonlar ýapylandan soň ol hem gazançsyz galdy. Men dewil çeleklerinden azyk gözläp başladym. Çağlarymyz bilen aç ýatýan günlerimiz köpelip başlady diýip Bayramaly ene aýtdy. Onuň sözlerine görä şondan soňra onuň gyzy Türkiýe işlemäge gitmäge synanşýar. Ýöne pandemiýa çäklendirmeleri sebäpli ýollaryň ýapyk bolmagy onuň bu synanşygyny iýde tesirýär. Şondan soň gyzym bu prezident ýollary açmakçy däl diýip öýden çykyp gitdi. Ol 10 gün geçen soň elinde 1300 manat bilen iýdine geldi. Men bu puly nireden aldyň diýsem, ol maňa işe girdim diýip ertesi güni 1 ýylyň gaz tölegine 310 manat, tok tölegine 200 manat geçirdi. Ol gazçylardan we tokçulardan galan tölegler üçin garaşmagy sorady diýip gyzymyň öňküligi ýokdy. Ol 12 güniň içinde gaty üýtgedi. Men gyssap sora bersem, gyzym ejejan bu dünýäde kakamyň ölümini gördüm. Seniň bazarda dilekçilik edýäniňi, zewil dörýäniňi, kesellep ýatyşyňy gördüm. Oglanjygynyň köwşi okuw geymäni eşegi bolman mektepden galýanyny gördüm. Mundan başga gorkunç zat ýok. Men öldüm diýip pikir ediň. Men şu hojalygy eklemesem kim eklemeli? Biz 3 aý bäri ipoteka jaýyň tölegini töläp bilemzok. Bizi jaýdan çykarjak bolýarlar. Men başga çykalygy tapmadym. Ejejan meni bağışla diýip jogap berdi. Ol tenini satyp başlapdyr diýip Bayramaly ene gözlerine ýaş aýlap habarçymyza gurrun berdi. Adatlyň habarçysy sebitde Bayramaly enäniň başdan geçiren günlerine sezewar bolýan maşgallaryň sanynyň sanardan kendigini aýdýar. Ol köp hojalyklaryň diňe çörek iýip gün görýändiklerini, olaryň gyzgyn nahary mümkinçilik bolanda hepde de diňe 1-2 gezek iýendiklerini hem belledi. Türkmenistanyň hökümeti ýurtda dowam edýän ykdysady krizisi we giň ýaýran koronavirus ýokunjuny, şeýle-de bularyň ilaty açlyk derejesine elten täsirlerini boyun almaýar. Ýurtda ilatyň ýaşaýyş derejesini görkezýän statistiki maglumatlar çap edilmeýär. Ilat başyna zerur önümleriň minimal derejesini kesitleýän hasap ýöredilmeýär ýa-da äşkär edilmeýär. Galybersede 2007-nji ýyldan bäri ilatyň sany barada resmi maglumat çap edilmedi. Adatlyk bilen söhbetdeş bolýan türkmensanlar bürokratik bökdünçlikler sebäpli işsiz raýatlaryň maddi goldawy mätäç maşgallaryň döwletden kömek puluny hem alyp bilmeýändigini aýdýarlar. Mundan başga da ýurt resmileri işsizlikden, ýaşaýyş durmuş şertleriniň kyndygynyň şikaýet edip, hatda iýmäne çörek hem tapmaýandyklaryny aýdyp, özlerinden haray gözleýän raýatlara oňyn jogap bermeýärler. Sentýabryň ahirinde onlarça ýaşaýjy Mary şäherindäki vilayet prokuraturasynyň öňüne üýşüp, yerli resmilerden işsizligiň we açlygyň çäresini tapmagy sorady. Emma olaryň soraýan kömegi we edýän arş şikaýetlary oňy netije bermedi.